Eý jemagatlar! Elhamdülillah, nahardan soň Elhamdülillah diýýäs. Suw içemizde Elhamdülillah diýýäs. Namazdan soň tesbih sanaýasda Subhanallah we Elhamdülillah, Elhamdülillah. Ýatjak bolamyzda tesbih sanaýas Elhamdülillah, Elhamdülillah. Çyn manasy näme şuň? We şunda okalan süräň, sure-i mübarekäň awwelin kelimesi Elhamdülillah. Ýa Sure-i Fatihe Alham okyýasda Elhamdülillahi Rabbil Alemin. Elhamdülillah diýdigi näme diýdigi şuň çyn içiniň manasy näme? Inşallah aňsatjak hemme kişi düşüner ýaly hyzmatyňyza ýetireýin içeriňize-de düşündirersiňiz. Bärde Elhamdülillah Allaha şükür diýdigi bu bir belli bir zat. Emma içiniň manasy Subhanallah diýdigi näme? Subhanallah, Subhanallah, Subhanallah diýer. Allah pak, Allaň aýby ýok diýdigi. Allada aýyp bolmaz diýdigi bula Subhanallah. Elhamdülillah häzir aýtmaýly. Allahu ekber näme? Şu mahal dag uly, ýer-göň uly, emme Allahu ekber, Allah hemme zatdan uludyr. Ondan çürim bir adam haja baranda, Mekgä baranda, Käbäni görende, uly azamat daşyndan adamlaryň aýlanyp durşuny görende, owwelin aýtmaly kesi, Allahu ekber! Ol bu azamaty görende ýüregine sygmaýar, Hudaý uludyr hemme zatdan diýip äwwelin aýtmaly kefi şuda. Ine bi Allahu Ekberiň manasy. Allahu Ekber, Allah hemme zatdan uludyr. Emma Elhamdülillahiň içiniň manasy. Elhamdülillah. Öwmek, öwmek, birini öwmeýäňmi? Bir gowy zady öwýäň. Bir gowy zady öwüp bolýar-da, emma bir hetde öwüp bolýar, ezafa öwüp bolmaýar. Elhamdülillah, kämil öwmek Allaňkydyr diýdi. Elhamdülillah, kämil öwmek Allaňky. Ýagny her bir zady gowy öwüp bolýar, emma Hudaý ýaly edip öwüp bolmaz diýdi. Elhamdülillah, Allany näçe öwseň az diýdigi. Ine Elhamdülilläň magnasy şu. Indi siz namazdan soň Elhamdülillah, Elhamdülillah, Elhamdülillah diýeň, Hudaýa sen näçe öwseň az diýdigi. Hudaýa seni näçe öwseň az diýdigi. Seni öwüp tüketip bolmaýar diýdigi. Elhamdülillah. Hudaýa her bir gowy zat öwülýär, emma sen ýaly öwüp bolmaýar. Her zady bir mizende öwmeli bolýar. Emma Hudaýa sen näçe öwseň az diýdigi. Elhamdülilläň manasy şu. Enemiz Hezreti Aýşa aýdýar, Bir gün bir gije teberrik okaýaýyn. Fakattu Rasulallah sallallahu aleýhi we sellem leýleten minel feraş. Feltemestu fewekaat ýedeýe ala batny kademih. Bir gije Pygamberimiz aleýhissalatu wessalam düşeginde meň ýanymda ýatyrdy. Pygamberimiz aleýhissalatu wessalam meň ýanymda ýatyrdy, enemiz hezreti Aýşa aýdýar, we birden turamda sermendim gözledim, Hazreti Resuly Ekrem aleýhissalatu wessalam düşeginde ýokdy diýýär. Oham otagy sermendim elim menen gözledim, görsem Pygamberimiz aleýhissalatu wessalam seždede duranmyş diýýär. Seždede mübärek iki aýagyny tikip seždede duranmyş. We seždede-de Allaha hamd aýdyp duranmyş, pikiriňiz bärde bolsun. Aýdyp duranmyş, La uhsi sena'an aleýke, ente kema esneýte ala nefsike. Hudaýa seni öwüp töküdip bolmaz. La uhsi sena'an aleýke. Hudaýa seni öwüp töküdip bolmaz. Ente kema esneýte ala nefsike. Näçe seni öwsek, az öwdük, öwüp töküdip boljak däl. Pygamberimiz tehejjüd namazda seždede aýdýan zady şu. Ente kema esneýte ala nefsike. Sen özüň özüňi tanyşyň ýalydyrsyň. Seni öwüp töküdip boljak däl diýýärmiş. Ondan çürim Kur'an-ı Kerim Allaň kelamy. Awwelin keleme näme Bismillahdan soňram? Bismillahirrahmanirrahim. Gudrat kelam Allaň kelamy. Bismillahden soňram näme? Elhamdülillahi Rabbil alemin. Rabbul alemin munan Allany öwüp tökedip bolmaz diýdi. Elhamdülillah Allany öwüp tökedip bolmaz. Kämil hamd, kämil öwmek Hudaýyňky diýdi. Ahyrky gürrüňde şu barada aýdaýyn, Aleme melekutdan. Ýaş oglanlar, jawan dostlar, hajy dädeler, ynsan şu ylym zamanynda, şu ylym zamanynda ynsan gowy bildi, ýer, şu ýer höwre gişejikdigini. Iki hepde mundan ozal aýdandyrys. Asmandaky ýyldyzlar ýeriň ýüzündäki çägeden kän diýýär ahtarşynaslar, danyşmentler. Ýer gişejik. Ýeriň ýüzündäki adam näme bolmaly oham? Milliardlarça adam näme bolmaly gişejikden gişejik. Oham yzy näme? Diňläň. Asman bar gögüňde. Ýedi gat asman. Asmanyň üstünde näme bar? Kürsi bar. Wesi'a kürsiýuhus samawati wal ard. Kürsiň üstünde näme bar? Arş bar. Arş-y azym bar. Şi milliardlarça ýyldyz deslapky gögüňde. Deslapky göňden ulakan ikilenji göň. Ikilenji göňden ulakan üçülenji tä ýedi göň. Ýedi göňden ýokarda kürsi bar. Wesi'a kürsiýuhus samawati wal ard. Hudaý aýtýar, kürsi asmanlardan ýerden ulakan diýip. Kürsiň üstünde-de arş bar. Eý jemagatlar! Diňläň Resulullaň sözi. Men imanym bar şu kese. Pygamberimiz aýdýar, Arşy göterýän fereşteleň ululygyndan Hudaý maňa ejaza berdi, men Arşy göterýän fereşteleň ululygyndan keplemäge diýýär. Pygamberimiz aýdýar şeýle. Hudaý maňa ejaza berdi diýýär Resulullah, Arşy göteren fereşteleň ululygyndan size aýdaýyn diýýär. Arşy göteren ferişteleň hamana ynsan suratynda bolsa, Mâ beýne şahmete uzunihi ilâ atikihi mesirete seb'ami'ete am. Ynsanyň gulagynyň ýumşagyndan tä gerdenine çenli näçe? Andaza. Bäş sant, on santda. Ynsanyň gulagynyň ýumşagyndan tä gerdenine çeli nihaýat belli. Emma arşy göterýän fereşde, ýaňy-da aýtdyk, arş näme? Kursiň-de üstünde. Arşy göterýän fereşdäň ululygy, şoň gulagynyň ýumşagyndan gerdenine çeli ahyr bir fereşde uçsa, 700 ýülle ýetýär diýip aýdýar. Resulullah aleýhissalatu wessalamyň aýdan sözi şu. Allahu ekber. Arşy göterýän fereşdeden aýdaýyn diýipdir. Ebu Dawud rowaýat edýär. Gulagynyň ýumşagyndan tä gerdenine çenli 700 ýyllyk ýol diýip aýdýar. Häzir başga azamat ýerlerinden agzamandyr Resulullah aleýhissalatu wessalam. Oham näme diýip bu gürrüň şada aýdýaň diýsene. Şoň tesbisini aýtyp bereýin. Hamalatul arşi ýetejawabuna bi sawtin hasan taqulu arbaatun Subhaneke we bihamdike ala hilmike ba'de ilmike Şo fereşteden dördüsi tesbisi şi diýer. Subhaneke we bihamdike ala hilmike ba'de ilmike Hudaýa sen pak, Hudaýa sen öwüp töküdip boljak däl, sen bilip durup mihriban. Günäleri görüp durup mähriban sen diýdi. We ýekulul arbaatul aharun, ohm o dört fereşte aýtýar, arşy göterýän sekiz fereşte-de, ýaňky ýanak fereşteler sekiz däne. Dördüsi aýdýar, Subhaneke we bihamdike, ala hilmike ba'de ilmike. Hudaýa bilip durup sen geçip duň diýdi. Mähriban sen diýdi. Ohm o dördüsi aýtýar, Subhaneke we bihamdike ala afwike ba'de kudratike. Hudaýa sen pak, seni öwüp töketip boljak däl, gudratyň çatyp güzeşt etýäň, gudratyň çatypda günählerine zat diýeňak diýdi. Arşy göterýän ferişdeleň tesbihi şo. Elhamdülillah Sure-i Sebe'iň äwwelki aýasy. Elhamdülillahillezî lehu mâ fis-semâvâti ve mâ fil-ard. Ýer gögüň eýesi bolan Allah üçindir hamd.